Eý jemaatlar! Eý türkmen musulman doganlar! Imanly sada milletler! Näme gürrüň geçdi şu gijede? Behterin amal imanyň içinde äwwel bäş wagt namaz. Hakdyr, dogrudyr, kän adamlar bar, fitne zaman bolupdyr, äfet zaman bolupdyr. Zehinler harap zaman bolupdyr. Awwelin aýdylýan zat palany namaz okyp bä-de näme boldy? Palany bäş wagt namaza gatnaýa-da näme peýdasy boldy? Palany gatnap dur-da ogul-gyzyny şeýdip gezip bä. Ýa şuňa meňzeş, palany mesjide barýa-da gyýbatdan başga zat işi ýok diýilýä. Ýa häzir özüni dogrulasyn, hamana mesjide gatnap bä, häzir bergisini berenak, ýa mesjide gatnap bä, dogany bilen kepleşenak. Oňam şi bir topar bahanalar, sebepler köpelipdir. Oňam kän adamlar öz ýanyndan özi pahyrjyk, ýa düýp namaz okaýanak, Ýa hiç jemaata barmaly läden. Ýa okysa-da heýwere çalasym okyýa. Oňam tä indi bir hetde barypdyr, jemaat gowy dikkat edeýliň ha. Kuranda aýtýa musulman adam Allah Allah diýse ýüregi jaýlaşar diýä. Şu mahal kän gelin, gyz, erk adamlaň soragy näme? Biz namaz okysak ýüregimiz ýarylyp barýar diýýär, golaýyndan baryp bilmeýäs diýýär. Näjüre bolýar şi? Men inşallah jogabyny-da aýdyp berjek, gadyryn biliň aýdyljak gürrüňliň. Eşitdiriň doganjyklara. Hudaýyň ýanynda ýüzi gara bolup sataşamasyn. Öten agşam geçip gitdi dämi? Geçdi, derrew geçdi. Bir ýatdyk, bir turdyk, bir gije tamam geçdi. Bir döwrümizde geçjekdir ha. Ulakan ulakan şu, şu ýurtda kim patyşa barmyş 2000 ýyl mundan ozal, 1500 ýyl mundan ozal. Sasani patyşalar barmyş. Eser barm, sürülip gitdi hemmesi. Döwür geçýändir ha, bir biziň döwrümizde geçjekdir ha. Gyzgyn bazary-da bolsa, gyzgyn metebi-de bolsa, gyzgyn kelasy-da bolsa, gyzgyn danyşgasy-da bolsa-da, gyzgyn bolup duran üýşmelek bir gün tätil bolaýandyr-ha. Adam aldanmaly däldir-ha. Hemişeki gürrüň-dä, owal özüme gerek nesihat gürrüň, ondam siz türkmen doganjyklarymyza ak nesihat-da. Şu gürrüň geň zat. Dehret kylyp namazlyga gaşyn men baryp bilemak. Ýüregim ýarylyp barýar diýip aýtýar. Oňam eger okaýarsam-da beter çalasym okyp namazlygy ýygnamasam ýüregim agzymdan çykyp barýar diýýär. Häzir bir gowy düşünmeli gürrüň şi Kuran aýdýar, okyp beräýin bir teberrük. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ellezine amanu we tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah aýdýar Kurany Kerimde. Musulman Allah diýse, Subhanallah diýse, ýüregi jaýlaşmalydyr diýýär. Indi bir bendäň soragy şi, men zikr etsem, tesbih sanasam ýa namaz okyjak bolsam, ýüregim ýarylyp barýar diýýär, men boljak däl diýýär. Muň jogaby näme bolmaly? Muňa ýol näme aýtmaly? Ýogsa bir adam men howsala bolýan diýse bir namaz oky diýiljekdä şerigatda. Ýa pygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga münýänmişdik. Emme bi sorag bi men diýen namaza barsam ýüregim ýarylyp barýar diýe. Inşallah ak jogabyny ak dermanyny aýdaýyn ýene aýdýan gadyryn biliň aýdylýan gürrüň. Owalkysy Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar Inne şeýtane yecri min ibni Adem mecrad dem hadisun sahih muttefakun aleyh. Pygamberimiz aýdýar, Şeýtan adamyň damarlarynyň içinde gan barýan ýerine şeýtan barýandyr diýýär. Adamyň gan barýan ýerine şeýtan-da barýandyr diýýär. Bu bendäni şeýtan düýp eýeläpdir-de. Indi näme muny waswas etýä? Namaz okysa birniçe etýän günäleri bar, derrew şony ýadyna salýa. Eger namaz okysaň, ol egin-başy sen aýyrmaly bolýaň. Eger namaz okysaň, o ertibatyňy aýyrmaly bolýaň, haram ertibaty. Eger namaz okysaň, o mahwarany aýyrmaly bolýaň. Derrew muň ýadyna salýa-da, oham, şo zatlary-da aýyrsa bir ölajak ýaly. Ýa namaz okymaly bolýa, ýa o haram işleň içinde güýmenip gezmeli bolýa-da. Oňa muny şeýtan was-was etýär. Näme diýýär? Namaz okysaň, o günäleri, o edýän işleri äpbermeli bolarsyň diýýär. Ony äpberseň-de sen zindigi ýetip bilmersiň diýip, muň ýadyna salýar. Bir gezek ýadyna salmaýar o şeýtan-da, sen eýäň huzurynda dur arassaja bol-da diýmeýär. Eýäňe bir gün öwrülip barjakdyrsyň diýmeýär. Eý jemagatlar! Sure eme Amme jöz bar, Amme jöz, Kuranyň ahyrky parasy. Hefteýek diýip aýtýas-da biz. Kurany Kerimiň ahyrky parasy. Amme ýetesâelûn. Ondan soňra Wen-naziat. Bir gaýrat ediň, bir terjümeli Kurany Kerim bolsa, bir öýde bir bolmasa bernama goýuň, birje gezekde bolsa şoň terjümesini bir okydaň çykyň. Amme ýetesâelûndan tä Kul auzu birebbin-nâse barýança. Amme ýetesâelûn kyýamadyň gürrüňini etýär. Wen-naziat kyýamadyň gürrüňi. Ondan soň näme sure gelýär? Abese we tewelle, Kura, kyýamadyň gürrüňi bar. Ondan soň Izeş-şems kuwiret, kyýamadyň gürrüňini etýär. Ondan soň Ize's-semâ infatarat, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Weýlül lil-mutaffifin, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Ize's-semâ inşakkat, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Wes-semâi zâtil-buruj, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Wes-semâi wet-taryk, ýewme tuble's-seraýir, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Sebbihisme Rabbik, kyýamatyň gürrüňini etýär, Bel tu'thirunel haýatad dunýa wal ahiratu haýru we abka. Ondan soň Hel etâke hadisul gâşiýe, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Wel fejr, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň La uksim, o-da kyýamatyň gürrüňini etýär. Hemme suralarda kyýamatyň gürrüňini etýärdir. Bir musulman näjire kyýamaty ýadyndan çykarmaly. Gör ýaňky zatlary geň zatdyr ha. Amma ýetesâelûndan tä lâ uksime barýança. Wel-leýli izâ ýagşâ, kyýamatyň gürrüňi bar. Wed-duhaň içinde kyýamatyň gürrüňi bar. Ikra, kyýamatyň gürrüňi bar. Izâ zülzilet şodur şu kyýamatyň gürrüňi. Wel-âdiýat kyýamatyň gürrüňi. El-Kariýa kyýamatyň gürrüňi. Elhâkumut-tekâsür kyýamatyň gürrüňi bar. Weýlun likulli humeze kyýamatyň gürrüňi bar. Eraeýtellezî ýukezzibu biddin kyýamatyň gürrüňi. Tepbetde-de kyýamatyň gürrüňi bar. Näjere musulman adam kyýamaty ýatdan çykarmaly. Şo namaz okyp bilmeýär, howsala bolýar däm namazlygyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, meň sesimi bir eşitsin. Eý ynsan! Eý aýal-u erkek ynsan! Allaň huzurynda bir gün durmalydyrsyň, şo güni ýadyňa sal. Bu mahal şäherleň içinde, bazarlaň içinde, danyşgalaň içinde, maşyn, motor gel-gidiň içinde ýekeje özüň bir gün Allaga jogap bermäni ýatdan çykarama. Şony ekser adamlar bilýär-ha şoň parzdygyny. Ýöne adamlaň içinde toý, ýas, märeke, bazar, agşam ýatyp, ertir turup, öz bilmänşik bolup gününi geçirip-de, ýekeje gabyra giriş ýanyk, ýekeje-de Allaga jogap bermelidir-ha. Soňram Soňram aleme berzahde, ýagny dünýe bilen kyýamatyň arasynda we kyýamat gününde hem ruhy hem göwresi gaty horluga düşjekdir. Allah Kurany Kerimde aýdýandyr. Bir okyp çyksyn belli bolar nämäň nämedigi. Şeýtan owalkysy gan barýan ýerine barýar. Ohm adam näme etmeli? Owalyn zady, e bir kyýamat haçan kyýamada ugrajagdy belli däl. Şaýat öýümize ýetmedik işte. Şaýat ertir turmadyk. Be her hal sen 100 ýaşa, 1000 ýaşa bir gün barmaly-la. Yüz ýaşaňdan soňra-da geçen ömrüň gözüsin hiç bolup galýar. Munuň üstünde kän durmaýyn. Ikilenji gürrüň. Eý jemaat! Eý şu beterde okyp bilmeýän, belkem şu okyp bilmeýän diýe, belkem dermanyny eşitsin-da. Özüm bilýän diýip-de bir derdi bar pahyryň, muny gulak asyp bilenakda. Geçen hepdede gürrüň edendir. Ýa ahulla gitsin özüni dogrulasyn diýip pahyr bir dermandan boş galyp. Ýa özi tekepbürlik edip ýa nämika diýip pahyr boş barýar bir topar. Ahun-da özi bir gün ýeke Allaga jogap bermeli, kary-da jogap bermeli, azançy-da, karger-de, dükder-de, her kim bolsun. Ynsan Allaga jogap bermeli. Ikilenji gürrüň Kul auzu bi rabbin-nasiň içinden. Min şerril weswasil Hannas. Eý jemaat, Allah şeýtana Hannas at dakypdyr. Hudaý şeýtana Hannas at dakypdyr. Ýagny näme? Hop ýaňky adam şeýtan eýläpdir-de namaz okyp bilenakda. Hudaý aýtýa, birje gezek Allah diý şeýtan aňryk durar diýýä. Hannas diýdigi her haçan Hudaý diýseň şeýtan yzyna gitýä diýdigi. Şoň ýanynda durup bilmeýärdi. Hannäsiň manasy şo. Sen Hudaý, Subhanallah, Elhamdülillah bir zat agzasaňma Hudaýdan, şeýtan yzyna gitýärdi. Oňa bil adam näme etsin? Allany zikr etsin. Hamana namaz wagt bolup gelýärde, sagat 12 bolupdyr, işte öýle azan çekiljek, bir de okyp bilmeýärde. Aňsatjak etmeli zikri näme? Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Hudaýa men şeýtanyň şerinden sakla diýdi. Şony birje üç gaýtar aýtsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beýik Allaň adyny tutup dun diýdi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birje üç gaýtar aýtsyn, elinden fereştele çekip gider. Birje gaýtar imtihan etsin. Birje gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bir auzu billahi aýdylýar, bir de bismillah. Şu ikisini her gaýyn üç gaýtar aýtsyn, ugrar. Elinden fereştele çekişerler. Ugrak gider şo durşuna dährete garşy. Şony aýtmagyny özüne agram bilmeli däldir. Gala sallallahu aleýhi we sellem Eý jemaat Resulullaň derman sözşi. Men wagt azalyp barýa, derman fakat terjümesini aýdaýyn. Bir adam agşam ýatjak bolanda şoň gursagynyň gapdalyna şeýtan-da geler, ferişde-de geler diýýär. Ferişde aýdar, Allany zikret-de ýat. Eý adam, Hudaýy zikret-de ýat, gaýrat et, gowulyk bilen gijäň ýatjak bol. Şeýtan aýdar, bir haram zatlar ýadyna salyp, Aý, erte agşam okaýarsyň. Eý, ýene on dagydan soňram oky. Şol seriallaryň öňünde, filmleň öňünde ýa haramyň içinde, Aý sen günäkär ahym sen Hudaýy zikredeniň näme peýdasy bar? Aý sen mal dähretiň sen ini haram ahym. Aý sen bir zat ahym. Aý sen biderek adam deý. Näme etjek sen ertir bir gün diýip ony şeýle ýatyrýar. Şul aýdýan gürrüňim Resulullaň mübärek dodagynyň arasyndan çykyp ummatyna eşitdiren gürrüň. Adam ýatjak bolanda musulmanyň gapdalyna ferişde-de gelýär, şeýtan-da gelýär diýýär. Üçülenji pygambarymyzyň sözi, Eý jemaat, derman gürrüňdir haýyrlanyň. Muny teberrik okaýaýyn. Izestaýkaza ahadukum min manamihi fetewazza felýestensir selasen fe inneş-şeýtan ýebitu ala haýaşimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahyh. Pygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Janymyz, malymyz, mülkümiz fedasy bolsun Resulullah janyň. Aýdypdyr, Eý musulmanlar! Agşam ýatyp ertir turaňyzda ýa selällik wagt, ýa daň atanda, ýa azan çekende, ýa kamat diýende, hulasy turaňda dehret kylaňyzda, Üç gaýtar burnuňyzy Felýestensir Arap dilinde ýestensir diýdigi gowy düşüneýliň, eliň menen agzyňa üç gaýtar agzyňy çaýkaňdan soň burnuňy üç gaýtar suw çekmek we şony pyňşyryp burnuň içindäki suwy äpbermek. Pygamber aýdypdyr, Şony üç gaýtar burnuňyzyň daşyny ýuwmaň, Burnuňyz bilen suw çekseň burnuňyzyň suwuny ýagşy zyňyň daşaryk, şon şeýtan adamyň burnunda ýatýandyr diýipdir. Ynsanyň zahyr bedeninde mikrobşynaslar aýdýar, eý jemagatlar, Resulullaň derman aýdan sözi mikrobşynaslaň aýdýanyny gözläň. Ynsanyň zahyr bedeninde iň mikrob kän üýşýän ýer adam ýatanda burnunyň içi diýip aýdýar. Ynsanyň zahyr göwresinde iň mikrob kän üýşýän ýer adamyň burnunyň içidir. Inşallah şu gün agşam ýatarsyňyz. Ertir sagaman iman menen sagaman örersiňiz. Şonda dehret kylaňyzda şu Resulullaň derman sözüni ýada salyň. Eliň menen burnuň edip suw çekmeli we şony pyňşyrmaly. Şonda gerşiňizden ýük aýrylan ýaly ihsas edersiňiz. Şu şeýtan şu hapa çykyp gitýär. Näme diýip musulman adam bilmänşik bolmaly şuny. Resulullaň derman sözi şu. Imam Agzam Ebu Hanifäň hökmünde sünnetçi. Sünneti muekkede. Baýat dehret kylaňda Resulullaň ak sünnetinden burnuň üç gaýtar ýuwulmaly. Köplerçe has-da zenanlar faqat burnuň daşyny ýuwýarlar. Resulullaň sünneti bitmez oň bilen. Şony gowja edip pyşgyrmaly, pyňşyrmaly, şu burnuň suwuny zyňmaly. Burnuň suwy kän bolsa, döwrüňdäki adam şuluk bolsa, döwrüňdäkiň mulahaza etjek bolsaň, ýürekleri bulaşmaz ýaly ony ýuwaşaňrak haly mulahaza edersiň, ol öz ýerinde. Ýöne burnuň daşyny ýuwup sowulşmaly däldir. Pygamber aýdýar, Agşam ýataňda şeýtan adamyň burnunda ýatýandyr diýip aýdýar. Iň hapa, zahyr bedende iň mikrop üýşýän ýer özde. Indi bir-de bir ýolunyň biri boldy. Arassa imanyň içinde ýaşap, şeýtany özünden daş etjek bolsa.